Türkmenistanyň Awaza milli syýahatçylyk zolagyndaky myhmanhanalaryň onlarçasynda müňden gowrak işgär işinden boşadyldy. Bu barada işden çykarylan raýatlaryň ençemesi Azatlyk Radiosynyň Balkandaky habarçysyna gürrüň berdi. Awazanyň tas ähli myhmanhanalary müňden gowrak işgäri işinden boşatdy. Bu waka soňky 10 güne goly wagtyň dowamında bolup geçdi diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 28-nji maýda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä ýelken ýagda kluby 300, kongresler merkezi 100 golay, Awaza söwda merkezi 200 töweregi, tolkun ýagda kluby 200, serdar, berkarar, hazar, gämi, watançy, hazine we vilayet myhmanhanalarynyň her biri 50-100 aralygynda işgäri işinden boşatdy. Habarçy olaryň näme sebäpden işden çykarylandygy barada myhmanhana resmileri tarapyndan düşündürüş berilmeýändigini aýdýar. Şeýle dol işsiz galan raýatlara hiç bir maliýe kömeginiň hem berilmeýändigini belledi. Üstesine de häzirki wagt olar ýanwar aýyndan bäri çeken zähmetleri üçin de aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenýärler. İşgärleri işden çykarylýandyklary üçin maliýe goldawyny bermek beýlede dursun. Ýanwar aýyndan bäri tas 5 aý üçin zähmet haklaryny hem bermeýärler. İşçileriň ýazan ardalary hem netije bermeýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosyna bu aýdylanlary agdalýan myhmanhanalaryň resmilerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Balkan vilayet häkimliginden hem komentari alyp bolmady. Ýöne bu waka prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Saglygy goraýyş we derman senaty ministriniň ýurtda koronavirus ýokaşmasynyň ýekeje misalynyň hasaba alynmandygyna garamazdan hadar deňdinde we Awazada tomus döwründe raýatlar üçin syýahatçylygyň, dynjalyşyň hem-de suwa düşmegiň çäklendirilejekdigini yglan etmeginiň ideýanyna gabat geldi. 15-nji maýda geçirilen hökümet maslahatynda ministr Nurmuhammed Amannepesow bu karara çylşyrymly epidemiologiýa ýagdaýyny nazarda tutup, koronavirusyň ösüşiniň ikinji tapgyryna garaşylýandygy baradaky ylmy çaklamalar esasynda gelinendigini aýtdy.